Aç kurup manay, katova etyan. Aç kurup manay. Durmuşymyzda ýüze çykýan islenlik mesele bizim oňa garaýşymyza baglydyr. Eger gowy tarapdan garap bilsek, gowy pikire eýe bolarys. Gowy pikirler, gowy düşünjeleri döredýär. Bu durmuşda bagtly bolmagymyza getirýär. Çagalar bilen gepleşende so gepleşen adamın sesinin heňi, äheňi ol çaga uly täsir edýär. Şoň üçin haýwatly, gyýryp, gaharjyň ses bilen çaga ýüzlenmek, akyt, goý, besetdiň sözler çaga elbet täsir edýär. Iň gowsy şol zady helere getsen gowy bolar diýip sypaýja gepleseň çaga ol gowy täsir edýär. Sebebi siz çaga üçin görüldi, çaga sizden hemme adam alýandyr. Hatda sesiňiň heňine çelli ol özüni kabul edýär. Masgalada biz çagalar bilen dürli gatnaşyklarda bolýar, bilelikde iş edýär, käwet çaga aýratynlykda iş tapşyrýar, ýumys berýär. Sol berilýän ýumuşlar çagalar üçin ýeter bolmaly. Çagaň başarýan zatlaryny. Onuň üçin çaga bir zat buýurjak, gözüm öňünden gowja pikirlenmeli. Çaganyň başarýan zatlary barada mesele goýmaly, başarýan işlerini tapşyrmaly. Onu çaga öz eden işine begener hemde ruhlanar. Çaganyň eden işine elbetde baha bermeli bolýar. Çaga gowy baha berilende ol onu gowy görýär. Çagaň gowy baha berilmeginiň netijesinde çagaň özüne bolan garaýşy, özüne bolan bahasy da emele gelýändir. Eger çaga elmydamy sen onu basaran ok, sen onu bilmeýän, sen onu basarmarsyň diýip soňa baha berilse, onda çagaň göwüni çökkün bolýar. Çaga geljekde öz başlyk bir ýaşamaly bolanyny köp zatlary eýem özüne bahasy pes bolanlygy üçin köp zatlary onuň üçin başlanys bolup bilmeýärdi. Onuň üçin çagany öwmek, çagany elbetde çaganyň eden işine görä, başarýan zatlaryna görä baha berip onu öwmek onuň özüne bolan bahasyny ýokarlandyrýar. Şol bir wagtda çaganyň goýuran ýalňyşlary barada da bellemeli. Ýöne esasanam şol berilýän baha palazitil bolmaly. Esasanam şol berilýän baha çaga üçin peýdaly bolmaly. Öwrenmäge niýetçe ýamana okyanyk. Dinlediň mi? Käwejanyň okaşynyň niýetçe. Howa ýagdaýlaryň üýtgemegi bilen çagalar olar üçin bir möhüm bolan ulgamdan, möhüm bolan gatnaşyklardan aýrylýar. Şol dostlary bilen, ýakyn adamlary bilen gatnaşyp bilen okdy. Şol sebäpli çagalar telefon üstü bilen ýa-da ol sanly ulgamyň üstü, internetiň üstü bilen şol gatnaşyklary dowam etse, çaga üçin peýdaly sebäbi çaganyň durmuşyna gatnaşyklar
gepleşikler ören uly ähmiýeti eýedir. Ýa sol gatnaşyklaryň netijesinde çaga jemgyýetde ýaşamaga, jemgyýetde gatnaşmaga tejribe toplaýar. Bulam çaganyň durmuşyna uladym bolandan soň gaty möhüm mesele bolup durýar. Çagalar bilen Atenaň gatnaşygy çaganyň durmuşyna ören uly orun eýleýänligi barada biz belläp geçdik. Şoň üçin şu mesele Atenalar uly üns bermeli. Şu gatnaşyklary elmydama saklamaga ýa belleşimi barady. Şu mümkin bolanlar şu gatnaşyklary gurnamaly, şu gatnaşyklary meýilleşdirmeli. Sebäbi bu gatnaşyklar çaganyň ruhy ösüne, şahsy tökümine kemale gelmegine uly täsir ýetirýär. Elim oğukala, biz tarafından. Ýagşy Bagtyýar, arçamın feretden ayırdı.